3 yanvarda Aşgabat'ın aeroportunda Russiýa uçýan 1-nji ýyl taliplerin bir topary uçary goýberilmän olaryň Türkmenistandan çykmagyna ruhsat berilmedi. Bu barada Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy 3-nji ýanwarda çap eden maglumatynda habar berdi. Ýaşlar Moskwa uçmak üçin pasport barlygyndan geçmekçi bolanda olar studentlaryň gyşda ortatda hiç hili işi ýok diýen sözler bilen izine gaýtaryldylar. Olaryň Rus wizasynyň we ähli zerur ýetmenamalarynyň bardygyna garamazdan olara ýurtdan gitmek gadagan edildi. Dip neşri belliýär. Maglumata görä Russiýanyň uniwersitetlerine okuwa kabul edilen Türkmenistanyň bu raýatlary Aşgabatdaky Rus konsulhanasynda Rus wizasyny almak ugrundaky uzyn nowat sebäpli sentýabr aýynda Moskwa okumaga gidip bilmendirler. Adatlyk bu waka barada özüniň ýurt içindäki habarçylaryndan we çeşmelerinden häzirlikçe goşmaça maglumat alyp bilmedi. Redaksiýanyň bu barada Aşgabatyň aeroportu bilen telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne Türkmenistanda Russiýa gitmek üçin resmi namalary we wizalary almak boýunça nowatlar indi bir näçe ýyl bäri saklanyp galýar. Habarçylarymyz soňky aýlarda bu nowatlaryň hasta ulalandygyny aýdyp, bu babatdaky kynçylyklar barada habar berip gelýärler. Geçen ýylyň oktýabrynda Mary welaýatyndaky habarçymyz Russiýanyň uniwersitetlerinde okuwa kabul edilen ýaşlaryň diňe ýurtdan çykmak üçin azyndan 50 000 manat çykdyjy etmelidigini, munyň aglabasynyň wiza, bilet we resmi nama almak üçin berilýän paradygyny aýdypdy. Russiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň web sahypasyndaky maglumatlarda wizalar we pasportlar üçin raýatlaryň öňünden elektron görnüşde hasaba durup nowata ýazylmak arkaly kabul edilýändigi we arza berije wizasynyň taýýar senesini görkezýän kwitansiýanyň berilýändigi aýdylýar. Şeýle hem konsullugyň arza berije wiza bermekden ýüz öwürmek hukugynyň bardygy hem bellenýär. 2 ýyla goloý wagt bäri Kreml Ukrainanyň çäginde söwüş alyp barýan wagtynda Russiýadaky uruş mobilizasiýasynyň töwekelçiligine we migrantlara garşy reýtlere garamazdan Türkmenistanlylar işlemek, okumak ýa-da ýaşamak üçin Russiýa gidýärler. Türkmenleriň işlemek ýa-da ýaşamak üçin köpçülikliğin Russiýa gitmegine habarçylarymyzyň tasdiklamagyna görä ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklary we giň ýaýran işsizlik sebäp bolýar. Bu habarlaryň arasynda Türkmen häkimetleri raýatlaryň daşary ýurtlara gitmeginiň öňüne almak ugrundaky çärelerini wagtal güýçlendirýärler.